Hemmäňize salam. Siziň bilen ýene Hudaýnazar. Dostlar, biz bu gün biz bugünki sapagymyzda subject, subject pronouns bular türkmen dilinde obşum eýe, sözleň eýeleri bilýäňizmi? Obşum men, siz, biz, siz, olar. Biz bu gün sapagymyzda şolar hakynda geçýäs dostlar. Olar ine men, sen, ol, bul muşskoý rod, ženskiý rod, sredniý rod. Bu-da Biz, siz, olar. Bularyň iňlisçeleri dost. Biz öň birinji sapagymyzda aýdyp geçipdik eger ýadyňyzda bolsa. Men diýmek bu I diýmek. I. Sen bu you. Ol bu ýaňky muşskoý rod. He. Ženskiý rod ol, she, bu-da sredniý rod, obşem haýwanlara, bir zatlara, jisimlere degişli. Bu biz, biz, bu we, siz, you, olar. Bu-da they diýip okalýar dostlar. Indi dostlar biz bugün bu sapagymyzda nämäni öwrenýäs? Obşem bu ýaňky subjectlerden sözlem düzmäni öwrenýäs. Mysal üçin biz Näme diýip bileris? Indi bärde I am a student. Bu men talyp diýen manysynda gelýär. Dostlar, indi şu taýda bir zada üns bereliň ine. Bärde I-dan soňra am alýar. Ine, ýörite aşagyny çyzyp goýdum. I-dan soňra am alýar. Ol ine I am a student. Men bir talyp. Indi you, sen üçin. Ol bärde are alýar. Are. You are a student. Sen bir talyp. He is alýar dostlar. Bu da he is a student. Ol talyp. She is a student. Ol bir talyp. Bu bilşimiz ýaly bu ženski rod, bu da sredni rod. Indi bärde dostlar it üçin men dog ýazdym. Dog it diýmek. Indi ite bir talyp diýip bolmaýar, dogrymy? O ýüzden it is a dog. Bu bir itden manysynda gelýär dostlar. Indi bärde R bar. Bu V, C, A, V, U, D. Olar R e, fiilini alýar. Ol indi students. Ine bärde ýörite aşagyny çyzyp goýdum. Ine öňki sapagymda düş ýadyňyzda bolsa students bular köplük san alýar, dogrymy? O ýüzden hem bärde s goşulmasyny alýarlar. We are students. Biz talyplar. You are students. Siz talyplar. They are students. Olar talyplar diýen manysynda gelýär dostlar. Görşümiz ýaly, bu sözden düzmek gaty aňsat. Ine bärde biz munuň ýerine näme goýup bileris? Mysal üçin doktor, dogrymy? Doktor I am a doctor. I am a doctor. Indi bärik ýazýas mysal üçin. Doktor. I am a doctor. Men bir doktor. You are, you are a doctor. Sen bir doktor. He, she is a doctor. Ol bir doktor. Ženski rod, muşskoý rod ol ikisine-de degişli. Indi bärde it üçin hem bärde ne ýaz, näme ýazyp bileris? Mysal üçin pişik. A cat. It is a cat. Ol pişik. Ol pişik. Indi bärde we are doctors bolýar dostlar, doktor. Indi e artiklini bärde ýazamzok. Bilşimiz ýaly, indi üns berýäňiz, bärde s goşulmasyndan goşýan ders görýäňiz, indi bärde ýok, bärde bar. Bu üçin doktorlar, lar goşulmasyny goşýandyr. Eger ýadyňyza düşýän bolsa, we are doctors. Biz doktorlar. You are doctors. Siz doktorlar. They are doctors. Olar doktorlar diýen manysynda gelýär dostlar. Görşümiz ýaly, Bärde hiç hili kyn zat ýok. Indi size şu taýda ýene bir zat aýdyp geçeliň dostlar. Ine bulary iňlis dilinde şularyň gysgaldylmasy bardyr dostlar. Mysal üçin, ine bu I am ýazýar-a dogrumy? O ýerde biz näme ýazyp bilýäris? Şeýle ýazyp bilýäris dostlar. Ýokarsyna bir çyzyk goýýas. Bärdenem M ýazýas. Ine şul I am. I am. Edil şunuň ýaly diýip okalýandyr dostlar. Ine sözlem yzyna I am a student. I am a student. Bu ine şu bilen şunuň ikisiniň manysy bir. Hiç hili üýtgän ýeri ýok. I am a student. Men bir student. Men bir student diýen manysynda gelýär ine. Indi bu ýerde bunu näme gysgadylýar? You are a student. Sen bir talypsyň. Sen bir talyp. You Oňa men bärinden ýokarsyna çyzyp goýar. A. Öňündäki ine bu A harpyny ýazamda bu harplaryny geçirýär şoňa you are. You are a student. You are a student. Ine şol bilen ine şunuň polny mende hiç bir üýtgän ýeri ýok. Ýöne şoňa iňlisinde käbir gysgaltmalar bolýandyr. Şol zatlary Muny bilip geçeliň. Geljekde özümize has gowy peýdaly bolar. Indi bärde he, she, it olar üçin hem edil ýaňky ýaly gysgadylýar. Indi mysal üçin näme ýazylýar? He şeýle she şeýle bu da it şeýle ählisini ýazýar. Şuň ýaly bilen edil şuň ýaly bolýar. Hiç hili üýtgän manysy ýok. Fona meňzeş boldy. Indi bärde edil ýaňky o ýerde görşümiz ýaly e student. Bu da a dog. He is a student, she is a student. Ol talyp. It is a dog. Ol it. Den manysynda gelýär. Indi bularda näme gysgadylýar? Indi olam edil şu taýda you-da sende görkezişimiz ýaly. O edil şoň ýaly ýazylýar. We are. Şuň ýaly serediň dostlar, ine şu bilen şu ikisi meňzeş, pony meňzeş manyda geldi. Indi you are. Bulam edil şuň ýaly bir meňzeş manyda gelýär. Bulam they are. Olam edil şuň ýaly manysynda gelýär. Indi bärde Näme ýazýas? We are student. Näme pikir etýäň? Şu aýdym dogry boldumy? Näme goýýas bu ýerden? S goşulmasyny goşýas. We are students. Biz talyplar. Ine biz biz talyp Bular esem larden goşulmasyny goýýar şu taýda. Biz talyplar. You are students. Siz talyplar. They are students. Biz talyplar. Biz talyplar diýen manysynda geldi dostlar indi bärde. Edil şu görşümiz ýaly dostlar indi bärde hiç hili kyn zat ýok. Ine Edil şol biziň zadymyz şol ýapymlara görä biz sözlemlerimizi üýtgedip bilýäris. Şu kellämde näme gelse mysal üçin men adwokat I am a lawyer you are a lawyer şoň ýaly hiç hili üýtgän ýeri ýok. Ýa mysal üçin näme ýazyp bileris başga Sürüji. I am a, I am a driver. You are a driver. Mysal üçin şuň ýaly serdim. I am a driver. Şuň ýaly serdim. I am a driver. Bärde a article bar. Şolaryň hemmesini şoňa üýtgedip gitýär. Hiç hili kyn ýerleri ýokdur dostlar. Şoň bilen biziň bu sapagymyz gutarýar şu wagtlykça. Üns berip seredeniňiz üçin size köp sag bolsun aýtýas dostlar. Öňki wideolarymyzda-da aýdyşymyz ýaly, eger biz şul aýdyp geçen zatlarymyzy bir ýalňyşlyk goýberen bolsak, kommentariýamyzda ýazmagyňyzy haýyşt etýäs dostlar. Soňra-da eger wideomyzy gowy gören bolsaňyz laýk basmagyňyzy, soňam kanalymyza abuna bolmagyňyzy sizden sizden soraýas dostlar. Özüňize gowy serediň.